Ýok. Hä? Bolanok makgy. Bolanokmy? Bolanok. Bor onda gelip alýan lişin şu maly. Şu alaňok makgy dak kesin. E basdyryn makgy dak kesin. Basdyryn? Hawa. Bu da kes basdyryn dälin tutma makgy. E nädip basdyrjak men seň ýerime girip malyňy alsam nädip basdyrjak? E, Bas, basdyryp bilerin öýdýäňmi? Basdyryn näme basdyrman? Hä? Nädip basdyrjak? E jaň etsem öýe baryp, jaň etsem. Aha, nirä jaň etjek? Organamy? Hawa. Hä? Men lişni alýan şu malyňlaý seň. Ellemesin makgy. Bar gitsen arkin. Eý, elleýän diýýän. Makgy git şu. Kime jaň etjek? Organa jaň etjekmi? E, gitsene makgy. Eý, getir aljak men birini. A tutýan häzir. Elleme makgy da. Basdyrjakmy? Makgy git şu. Basdyrjakmy? Git şu makgy. Ýo, basdyrjakmy? Haş git şuradan. Basdyrjak bolýaňmy? Git şuradan ha git. Ya git lan abi, git lan ha. Aha. Jaň etsem.